La ilahe illallah'ın manisi näme? Allah'tan başga yaradyjy ýok, Allah'tan başga rızk berici ýok, Allah'tan başga Hudaý ýok. Ýalňyş näme üçin? Sebäbi Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem döwründäki butlara çokynýan kişiler, ýani müşrikler, Allahy yaradyjy, rızk berici we Hudaý diýip hasap edýän ekenler. Şu ayetlerde aýdylýar. Hasam bolsun. Eger de olardan özlerini kimin yaradanyny sorasaň, elbetde Allah diýip aýdarlar. Aýt olara ey Muhammed, asmandan kim size rızk ýagdyrýar? Aýdarlar Allah. Sen ýene olara, 7 asmanyň Rabbi we belent arşyň Rabbi kimdi? Olar Allah'tyr diýip jogap bererler. Ýani Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem Allahy yaradyjy hasap edýänleriň ýanyna gelip Allah'tan başga yaradyjy ýok diýin diýme üçin ýeberlendirler. Onda la ilahe illallah'ın dogry manysy näme? La ilahe illallah'ın dogry manysy Allah'tan başga ibadata hakly hiç bir zat ýok. Şu ayetde ýaly. Allah hak ilahdır. Ondan başga ibadet edilýän zatlar batyrlar. Beýik tefsir alimi, ýani Kur'any açyklaýjy ilmun-naqi alim İbn Kesir şeýle diýär. Ýani Allah'ın hut özü hak ilahdır we ibadet hem onun başgasına edinmeli derler. Ve Allah'tan gayri ähli ilahlar batırlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döwründäki butlara çokynýanlar Allah'a inanyp onu yaradyjy hasap etseler de musulman bolmadylar. Näme üçin? Sebäbi olar Allah'tan başgasyndan doa dile edýärdiler. Allah'tan başgasynyň adyna mal öldürýärdiler. Allah'tan başgasyndan perzent, pul, mal, baýlyk dileýärdiler. Biz paça Yeka Allah'ın başaryan vaadini başkalardan sorayan ekenler, yeka Allah'a haklı bolan amallary başkasına bağış edýän ekenler.